Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 6-njy marty Ada Türkmen kanalymyzyň nowbatdaky gepleşeni başlaýar. Hormatly dinleyijiler, bilşiňiz ýaly Ukrainada inni 24-nji fevraldan bäri ýaraly konfliktler dowam edýär. Inni şunem inni dogry 10 jun ýaraly konfliktiň başlanandan bäri Hudutanam Orsiýadyň harby güýçleri bir kanun ýagdaýda Ukrainaň territoriýasyna goşunlaryny saldy. Nişun kun şol Ukrainada dowam edýän ýaraly konfliktlerden ejir çekýän yerli ilak bilen bir hatarda Türkmenistanyň raýatlanmadan bu kynçylyklar bilen ýüzbeýüz bolurlar. Nişun kun bir de mälim bolşuna görä Türkmenistanyň watandaşlarymyzdan ýüzlerçe eýýän bu ýurdu terk edipdirler. Olar hem dürlü tarapdan daşary ýurda çykýarlar. Indi şolaryň içinde maňa hat ýazyp hem telefon edip hem bir maslahat sorap ýututan illeşlemez boldy. Şolardan käbirler bilen men gurrundaş bolamda şolara ýönekäý bir maglumatlaryň maslahatlaryň ýetmeýändigine men gözüm ýetdi. Şoň üçin öz bildigimden indi şuňky gepleşigimde men käbir maglumatlar bilen paýlaşasym gelýär. Men öz bildigimden aýdýan, şoň üçin bu käbir meselede men dolugu tornukly inha şu şeýle diýip aýtmaga men mümkinçiligim ýok. Ýöne edil şuňky gün men käbir derejede men belli bir derejede öwrenem soň bar bolan maglumatlary paýlaşyp bilejekler atlamam. Indi olar bilen biziň illeşlemede watandaşlarymyzy gazaklandyrýan zat näme? Olar bilen şu daşary ýurda çykanmyzdan soň diýe indi biz näme etmeli? Sebebi esatan çykylýan ýurt şunkun haýsy şunkun Ukrainaň territoriýasyny alyp görsek, ine Gunwataryň bir analitik merkezlerinden birine şular ýaly karta taýýarlapdyr, ine jekdüň şu internetde peýda boldy. Şunkun şolaň maglumatyna görä şu ýaraly konflikt sebäpli Ukrainadan çykan bosgundyň sany 1.200.000 töwereg diýip hasaplanýar. Indi bilşiňiz ýaly şunkun Ukrainanyň hökümetiniň kabul eden kararyna görä 18 ýaşdan 60 ýaşa çenli aralykdaky erkek adamlara Ukrainany terk etmek bolanok. Näme üçin terk etmek bolanok? Sebebi Ukrainanyň hökümeti şol erkek adamlaryň şu ýurdu goramaklar üçin galmaklaryny isleýär ýurdun territoriýasynda. Hem şol Rus goşunlaryna ýaraly garşylyk görkezmeklerini isleýär, hem şu ýagdaý dikeltmeli bolsa, ýurdu dikeltmeli bolsa, ýykan ýumrançylyklardan zatdan ýene şol erkekleň kömegine bil baglamakçy. Şoň üçin hem Ukrainanyň hökümetiniň wagtlaýynça kabul eden kararyna görä 18 ýaşdan 60 ýaş aralygyndaky Ukrainanyň raýatlary bolan erkek adamlar häzirki wagt ýurdun daşyna goý berilenok. Ýöne diňe adatdan daşary bir kadadan çykma görnüşinde haýsy ýagdaýda goý berilýär, ýagny aýdary şol Ukrainadan bir invalid adam, bir maýyp adamy çykarmaly bolsa, şo maýyp adamyň şo ýanky erkek adamdan başga howasary ýok bolsa, şoňa bir ýardam edäjek. Onda şol ýagdaýda egilişige gidilip çykar goý berilýär erkek adamlar, ýanky ýaş aralygynda 18-60 ýaş aralygyndakylar goý berilýär. Ýanky şoňa garaşly aýdaly kämillik ýaşyna ýetmedik çagy bar bolsa, onam şoň ýany bilen hem gitmeli diňe bir ýanky erkek adam bar bolsa, olar ýaly ýagdaýda egilişige gidilýär. Ýöne Ukrainanyň raýatlarynyň daşary eger şo taýdan daşary ýurtlar raýatlar çykjak bolsa, oňa päýat gelişlik ýok. Islenik adam, islenik erkek adam çykyp bilýär daşary ýurduň raýaty bolsa. Indi şolar ýaly ýagdaýda şu esasy çykylýan yer tarap, serket tarapy şu Polşa tarap. Indi şuňky gün ýanky deslapky maglumatlara görä Polşanyň özüne çykan bosgundyň sany 650.000 töwereg diýip hasaplanýar. Indi biziň raýatlarymyzda da Türkmenistan raýatlardan hem ören köp adam şuňky gün şu Polşa bardylar. Ondan daşary Rumyniýa çykanlar bar. Ha bir küçünlükde lekin ha öňün Türkiýedäki käbir aktivistlerden maglumat gelip goşdy. Şolar şol Istanbulyň aeroportuna baranlaryna şu Rumyniýadan awtobus bilen gelen Türkmenistan raýatlary duşupdyrlar. Bir 20 töwereg adam şota gelipdir. Olar näde gelipdirler? Olar şol Ukrainadan çykan ýaşlar, student ýaşlar bir topary. Olar Rumyniýaga gelipdirler.
Ruminiýada şutada ýankaýdyşym ýaly Ukraina bilen terhetleşýän ýurtlaryň birini şutada görýäňiz, şu Ruminiýanyň territoriýasyna terhedi, bu taýda Polşaň terhedi, hem birazrak şu taýda Slovakiýa bilen Wengriýada terhetleşýär. Ýöne Slovakiýa bilen Wengriýa kän edil häzirki wagtda bozgunlar kän çykanok. Bizäk bar bolan maglumata görä, ene şuň kuna çen 90.000 töwereği Slovakiýa geçipdir. Elbetde hem 145.000 töwereği bozgun olaram Wengriýaga çypdyr. Ýöne esaty geçýän ýerleri şu Polşa, şolar sanna Ruminiýada geçýänler bar, Moldowada geçýänler. Hebäň şu taýda bir kiçiräk ýurt, şu görýän bölüňiz Moldowa, Moldowada geçýänler bar. Indi Ruminiýa geçen şol ýanky bir topar biziň student ýaşlarymyz, talip ýaşlarymyz şu Ruminiýadaky, Bukarestdaky Türkiýanyň ilçihanatyna barypdyrlar. Türkiýanyň ilçihanatam şolaň öz raýatlary däldigine de garamazdan şolaň şu türkmen raýatlardyklaryny görüp şolara bir kömek etmek üçin şolara iýe çykyp şolara awtobusa mindirip Türkiýa urudypdyr. Bundan da şary şu Ruminiýanyň üssü bilen jeňil maşynlara öýleri pul töläp kireyne pul tutubam kireyne tutubam gaýdýan ýaşlanan bardygym aýdylýar. Şo arada da maňa bir kuşdan türkmen şo taýdan aýtdy, şo bir kuşdan tanşymyz diýdi. Ruminiýa baryp şo taýdan diýdi. Kireyne maşyn tutup ýanky Türkiýäge gitdi diýdiler. Indi bu taýda Türkiýa gitmek üçin ýol bir amatlyrak ýol hakykatdan Ruminiýa bolup dur. Ýani şuňal kartany alyp görkezsek, şu taýda Ukrainadan Ruminiýaga geçilenden soň şu taýda aralykda diňe Bolgariýa bar. Bu Bolgariýanyň üstü bilen hem şu taýda Türkiýaga geçip bolýar. Ýani şu taýda goýy renkli Türkiýa, ene bu taýda bir gyrmyzy renkli Bolgariýa, bu sary renkli Ruminiýa. Elbetde bu taýda ýüzlerçe kilometr ýol geçmeli. Onuň şonda da iň amatlyrak ýoly şu Türkiýaga gitjekler üçin ene şu ýol bolup durýar. Ýöne indi şolar näde gelipdirler? Ýanky işimi diýeli şu esat awtobusy gelenlere şol Türkiýanyň ilçihanatyny ýardam bile gelipdirler. Indi gynansak da şuň Türkmenistanyň öz ilçihanaty, Kiýewdäki ilçihanaty asla türkmenler barada alady denoklar. Indi şolaň da hatda internet saýtyna girseň hem ilçihana şol iň soňky gedek maglumat 17 fevralda goýulypdyr. Indi özüňiz gödegine getirip goýun. Konflikt 24 fevralda başlandy. Şol konfliktden bir hepde iň soňky materialyna goýulan material, täzelik materialy, şondan soň hiç bir material hem goýulmandyr. Diýmek şolar şol Kiýewdäki ilçihanaň işgärleri, türkmen diplomatlary eýem uruş başlamaka diýen ýaly, şol öňünden duýan ýaly hatda öz internet saýtlaryna da ün vermän, öz işlerini beteden emeňdeş. Eýem tek şu konfliktden has öň şol dartyny ýagda ýüze çykyp başlagan ýadyna bular öz ilçihanalaryny taşlap gaçyp giden emeňdeş. Şu taýdan uralsam. Bolmasa şolar şu taýda maglumat ýerleşdirmeli. Eýem konflikt başlanan wadyna şu taýda Türkmenistanyň raýatlarynyň aladasyny etmeli bu edara, ýeketäk edara şu Türkmenistanyň edarasy, diplomatik edarasy Kiýewde. Websaýtda ýerleşdirmeýändirler. Soňra bir küçüknükde bir ýerlerden biziň ýaşlanmaz şol ilçihana degişli bir TikTok'da goýulan bir maglumatyň üstünden barypdyrlar. O taýda şol näme üçin öz saýtlaryna goýman şo TikTok'da goýupdyrlar. Ne şol bir küçüknükde çykan maglumata görä. Men TikTok'u seyretmedim, ýöne şo taýdan maglumaty göçürip alyp goýan bir ýaşlanmaz bar. Şo taýda ne gysgaly size maglumat gerek bolsa ýa-ni size maslahat gerek bolsa şu nomera jaň ediň diýip ilçihanaň aýtdyr bu wekil şo taýda nomera goýupdyr. Indi ýöne şo ýaşlanmaz aýdýar şo nomera diýär, indi şuň jaň edýän bolan hiç bir kömek ýok diýär. Bir küçük olar jogap beripdirler bir gün. Ýaşlar jaň edipdirler, barlak görüpdirler, sorasa maslahat sorasalar hawa bizim näme etmeli? Ha biz Ukrainada gallyk, indi biz çykyp bilemez, oklat diýip sorasak diýär. Ay üýüňizden çykman, nirde oturan bolsaňyz şo taýda çykman, oturun häzir daşar çyksaňyz howply üstüňizden bomba düşmegi mümkin, ay eýle bolmagy mümkin, beýle bolmagy mümkin diýip gaýta çykarga talgy bermän, ýurtdan näde çykmalygyny aýtman, hem şolara bir kömek etjek bolup bir ulag ýola goýman. Gaýta şo oturan ýeriňizden çykman, oturun diýip maslahat berýär diýär. Oň üçin ilçihana bolmak näme gerek onu? Ýöne şo oturan ýeriňizde hiç sokulman, çykman, oturun diýip maslahat bermek üçin ilçihana bolmak näme gerek? Ene şu esaty gynandyr ýani ýeri. Emma Türkmenistanyň ilçihanatynyň ýerine ýetirmeli wezipetini ne şuň şo Türkiýanyň Bukarestdaky ýani Ruminiýadaky ilçihanaty şey diýip ine biziň onlar şo ýaşlanmady.
öz hasaplarına ýürüýse awtobus bilen Türkiýe uğradypdyr. Şoň üçin emine Türkiýeň diplomatlaryna, ilçihanatyna, hökümetine bir sawurtyny aýtmaly şu meselede. Ýöne şol ýanky aýtjakladym, eger Türkiýe'ge gitjek bolsa adamlar ýene de şonu tyýnanyşyp bererler. Şu Urumiyň territoriýasyny Türkmenistanyň raýatlary bar bolsa, şu Bukarest şäherindäki Türkiýeň ilçihanatyna barsynlar, haýyş etsinler. Şular ýaly ýagdaýda galyk diýip, eger siz hakykatdan Türkiýe'ge gitjek bolsaňyz. Ýöne biziň raýatlarymyzyň agla wasy Ýewropada galanlaryna amatly görýärler. Birden geljekde hatta ýyllaryna dolanyp bilmeselerem bir Ýewropadan bir ýerlerde şuňaly gaçyp atar galjakmy ýa bir zat edip şo taýda galyp bir işläp, işe ýerleşip biljekmi? Şo zatlar gödüňini tutup, şo perspektiwany gödüňini tutup Ýewropada galmaklygy bir ýanky amatly görýänliklerini aýtdylar. Men bilen telefon gurdum düşdiginde. Indi ýöne olar maslahat sorýarlar. Ýewropada galmak üçin nähili kanuny esaslan bardygyny hem indi bizim ýagdaýymyz nähili bolar näme maslahat berýäňiz diýip maňa hat ýazanlar köp boldy da. Indi men şolar üçin bir azajyk bir maglumat beretim gelýär öz bildigimden. Indi şugun pugun Ýewropada bar bolan düzgün nähili. Şugun pugun Ukrainadan çykyp gaýdýan islenlik raýat üçin Ýewropaň serhetleri açyp ýöne ýanky aýdyşym ýaly Ukrainaň özi çäklendirmek ýerinde öz raýatlar üçin, erkek adamlar üçin. Ýöne daşary ýurtlar raýatlar üçin o taýda hiç çäklenme ýok. Diňe şol dokumentin görkezýän hem şo taýda Ukrainada okudyňmy şo okanyň barada ýa işlediňmi işläniň barada bir deliliň bolsa şoň ýeterli. Käbirler aýdýar hatda şolar ýaly delilem talap edýän oklar şo aňyrdan gelýänmi? Aýdary Polşaň terhetine gelýän möhürbasyýalarda geçirip goýberýärler. Indi şol möhürbasylan pursaty şol terhet gullukçylary ýa gümrük gurulçylary ýa migrasiýa işgärleri hiç il maslahat berýän nädir adamlar size. Şoň üçin şo artık maşhur maglumat bileseňiz gelse şo taýdan geçen wadyňda migrasiýa gullugy bilen migrasiýa gullugynyň işgärleri bilen ýüzbeýiz bolan wadyňda geçsine soraw beriň. Soraw berip diliňizi düşündirip bilmeýän bolsaňyz şol ýanky terjime edýän prilajenýeler bardyr telefonuňyzda ýa internetiňizde, alta internetde ýerinde Google Translate diýip bir ýanky programa bardyr, sahypa bardyr. Şo taýda aýtjak sözüňizi orçça ýalyňda terjime ediň. Ýanky polyak diline de görkezin tekstini görkezinde düşündürüň. Öňe bilen olar nähili kömek edýän ekenler. Terhetçiler hem möhürbasyýada geçirýär, ýa-da sizi şo taýda ýene migrasiýa gullugynyň işgärleri garşalýar. Şonda siz eger size diýe siz aç bolsaňyz, suwsuz bolsaňyz, naharlanjak bolsaňyz, inha şu ýerik baryň diýip ýol salyp berýärler. Şo taýda terhetden uzak bolmadyk ýerde bir kuşdan ýerde sizi kabul edýän, bosgunlar kabul edýän, wagtlaýyn kabul edýän yer we palatalar we şo taýda hatda ýatyban bolýandygyny aýdýarlar. Bizim illeşdirme şonu görüpdirler. Naharlanjak bolan şo taýda muduny naharlanýan, hem bir gece ýaly bir ýatjak bolan demiňi inji aljak bolsaň bir näçe saat şo taýda galyp ýatyp bilýän palatada. Ondan soň siz o taýda galyp bileňiz, günläp ýa hepdelep ýoluňyzy dowam etdirmeli. O taýda konsultasiýa aljak bolsaňyz şo taýda migrasiýa gullugyndan şol aýdaly Warşawa şäherine ýa başga bir şähere baraňyzda men inden ýerik ýurt tutup bilerin diýseniz olar ona maslahat berýärler. Şo taýda ýürüýte bosgunlar merkezleri we ulu şäherlerde. Şolaryň adreslerini siz şo taýdan gaýtmakaňyz migrasiýa gullugynyň işgärlerinden alyňda gaýdyp. Eger siz bosgunlar lagerinde ýaşajak bolsaňyz wagtlaýyn. Ýöne bosgunlar lagerine bir gireňden soň o taýda elbetde sizi naharlaýarlar. 3 wagtyna günne şo taýda ýatak jaýam berýärler. Şo taýda siz çykman oturmaly, ýagdaý kadalaşýança. Ondan siz işläp bileňiz. O taýda size işlemäge ruhsat beren oklar. Ýöne eger siz biraz kazanç etjek diýseniz, onda lagerden çykyp daşynda aýratyn ýaşamaly bolýaňyz. Oň üçin hem ýene bir ýeme bar, bir çykalga bar, nähili çykalga bar. Indi bu hem alsat çykalga däl elbetde. Şo taýda ýaşap beren türkmenler bar, Warşawada, Krakowda, turly şäherlerde. Şolaryň içinde hatta näretmi ýaşap berenler bar eken şol widalarynyň möhleti uturypdyr, ýa-ni pasportlarynyň möhleti uturýan kuruluşlarda işläp berenler bar diýe, hatta maşyn sürüp maşynlaryny taksi hukmuny ulanyp berenler bar diýe. Indi Polşaň bir tapawdy bar Ýewropaň käbir beýleki ýurtlaryndan aýdaly Germaniýa ýa Şwetsiýa, Awstriýa ýurtlar bilen deňeşdirende Polşada nähili bolsa şo polisiýa işgärleri hatta siz dokumentsiz ýagdaýda tutanlaryny da size berken azar berip durýar. Edil Türkiýe aly bolmasa da ýöne ýanky beýleki bir
ýa gün watan käbir berk düzgün tertipde ýurtlar ýaly däl. Geçirimlik edýärler. Men diýjek bolýanym köpüň halatda egilşige edýärler diýerler da. Indi men öz illeşle ýa-ni şo biziň öz watandaşlarymyň maýtma goýça men käbir tanışlarymyň şo taýda şu taýdan gidip ýaşap ýörün. Ukrainler we Ruslar we şolar maýdy. Polyaklar birazajyk nähilem bolsa egilşige edýärler diýer. Şoň üçin egerde siz şo taýda häzir şo özüňiziň wagtlaýyn dokumentiniz aýny size Ukrainadan geleniňiz üçin sizinni deportasiýa etjek bolup duranoklar. Adamdan siziň häzir şo taýda 3 aýlap hiç il dokumentsiz zatyl ýaşamak hakyňyz bar. Näme şu 3 aý diýen, ine şu taýda Çekiýede de Çekiýa hökümeti şeýle karar kabul etdi, ýagny eger Ukrainaň raýaty gelse, Ukrainaň öz raýaty gelse, onu olara 1 ýyl biýde berýärler. Eger Ukrainadan çykyp gelen adam Ukrainaň raýaty dällep başga bir ýurdun raýaty bolsa, onu olara 3 aýlyk biýde berýärler. 3 aý şu taýda hiç ili päsgelçilikde galmaga, ýaşamaga, hemem şolaryň öz hyzmatlarynyň peýdalanmagy, bosgunlar lagerlerine ýa-ni aýdyşym ýaly bir ýatak jaýlarynyň peýdalanmagy siziň hakyňyz bar. Şoň üçin bu taýda nähili häzir bosgunlar lagerleri aýny dogry hakykatan aýtsak, bu taýda indi kabul eder olaň edirip öz lagerlerine ýeri ýok. Şoň üçin häzir ondan daşary käbir humanitar guramalar, şu taýdaky mihmanhanalar, şu taýdaky ýa-ni umumy ýaşaýyş jaýlardan bilen gepleşip geçirip şu taýda bosgundan galyp bilmekleri üçin özleri öz şykdagylaryny öz hasaplaryna töleýärler. Ýa-ni şol umumy ýaşaýyş jaýlaryna ýa mihmanhanalara da şu taýda bosgunlary ýerleşdirýärler. Ýa-da käbir mihmanhanalaryň ýa-da umumy ýaşaýyş jaýlarynyň özleri şol öz ýa-ni jaýlaryny muduna bosgunlara ýa-da bir mudam dälle indi şol käbirlere muduna hödürleýär, käbirlerem şol elektrik togy üçin zerur bolan bir 2-3 dollar ýaly pul alýarlar. Diňe şoňa ýeterýärler, goýberýärler ýaşamaga. O taýda käbirleri naharlaýar, käbirleri käbir nemeli jaýlarda özüň naharlan bolýar. Adawlyk ýanyňda pul bolsa, onam çykaryp bolup bilýär. Indi bu taýda ýa-ni aýdyşym ýaly şo 3 aý möhlet iň bolmanda şo daşary ýurtun raýatlaryna, eger siz Ukrainaň raýaty däldi, Türkmenistanyň raýaty bolýar, başga ýurdun raýaty bol. 3 aýlap hiç il nemeden oklar. 3 aýdan soň näme bolmaly? 3 aýdan soň eger Türk ýa-ni Ukrainada dowam edýän häzirki ýaragly konfliktler köşeşmedi. Gynan tapda itak belli däl. Bu gepleşikler alyp barýan gepleşikler nähil netije berjek? Bular alalaşy gelip ýaragly konfliktler goşuşjak, köşeşjak ýa togtadyljakmy belli däl. Ýöne aýdaly eger 3 aýyň dowamynda da ýa-ni ýagdaý kadalaşmasa, onu siziň galmak möhletinizi ýene de uzaldyp bilerler. Ýöne dogry şolar şonu uzaldyr diýip aýtmagyň tek esasy ýok sebäbi eger bärdäki ýagdaý kynlaşsa hökümet üçinem, ýerli häkimetler üçinem onu olar daşary ýurdun raýatlaryny öz ýurtlaryna urutup başlamaklary mümkin. Ýöne urtut olar alyp bir zor bilen deportasiýa etmeler, ondan öňürtü olar hökman bir beýanat ederler, hökman bildirişler peýda bolar. Şoň üçin ondan tek çekinip durmaň, alagatdan sizi ýöne köşeden alyp sizi uradyrydy. Ýöne şu gün siz gelen ýurduňyzda Ýewropaň islendik ýurduna adamdan 3 aý galmaga hakyňyz bar. Olar size wiýde basan biler, wiýde basmanan bilerler geleňizde. Sebäbinde men gyzyklanyp gördüm bolyn, Polşa häkimetleri migrasiýa gullugy daşary ýurdun raýatlaryna wiýde basan oklanlar. Olar diňe şo terketçiler terketden geçeňde öz möhürlerini basaýan eken şo geçenligi hakynda boldy şo pasportyň içinde diňe möhür durýar, geçdi diýip. Size mana şo terketden geçenligi hakynda şo Ukraina bilen Polşa arasyndaky terketi ketip geçenligi hakynda şol möhürüňi özüni görkezseňiz, size häzirlikçe hiç kim hiç dat diýmeler, polisiýa, ýerli polisiýa dat diýme haky ýok. İş tapyp bilseňiz, indi aýdaly Polşaň öz içinde iş tapyp bilseňiz, size häzirki wagt käbir edara, kärhanalar egilişige gidip işem berýärler. Şolar ýaly Çekiýede de şon ýaly. Ýöne iş tapmaga maksat däl şu gün sebäbi yerli ilatyň özünde de iş gerek üstüne bundan öňem dähmet migrantlarynyň berde gaty köp adamlar bar bolansoň olaň daşyndan gelip ýene iş tapmakly maksat däl. Ýöne bardy geldi tanış bilişler bilen şo taýda ýaşap beren Polşada ýaşap beren Türkmenistanyň raýatlanmadyň üstü bilen tora biýdip nähildir bir iş tapyp bilseňiz şol işe ýerleşiň. Ol hökman kontrakt baglaşyp ýerleşmek däl, ol iş berjiň özüne bagly. Ol adamlar iş berjiň özü aýdaly idara kärhana ýolbaşçylary belki sizden kontraktdan baglaşmady. Ýöne şolar ýaly dokumentsiz hem häzir alýan kärhanalar bar eken. Ýöne
Eger sizde ulov var bolsa, yeň ulov. Onda siz öz maşynyňyzy taksy hökmünde ulanyp bilýäňiz. Esasen Polşada bir ütüşik uly bir kontrol ýok diýär-de. Şoňa görä men gyzyklanıp gördüm bolyn. Siz ýöne telefonuňyzda şol ýol kartasyny, şäheriň öz içindäki ýol kartalaryny görkezýän, şäheriň öz kartasyny görkezýän prilajenýeler bar. Şonu ýükleýäňiz. Onuň şoňsy bilen peýdalanyp size ýam ýolagçylar gatnady bilýär. Bolmasa siz baran wadyňyzda elbetde baran şäheriňiň köçelerini bilýänläriniňizi ýolagçylar akitmekde bolyn, ýöne olam kynçylyk däl diýerler. Ýanky ýaly prilajenýany ýükleýäňiz. Ondan şol kimin nirik adresi, haýsy adrese gitmeliligini dilinden soraýaňyz ýa-da özüne ýazdyrýaňyz. Gitjek ýolagçy şol ýazyp berýär, onuň netijede de siz barmaly ýeriňi tapýaňyz. Şeýdip öz uluglaryny eýýäm taksy hökmünde ulanyp beren illeşlenmeden bar. Olam ulugly adamlar üçin men diýjek bolýanym. Ýa-da aýdaly ýanyňyzda birazrak pul bar bolsa maşynalar ýaly arzanrak, gönrak maşynalar ona mal bilýäňiz. Bolmasa da inni ýene bir sorag bar. Eger biz ýa Polşada galman Germaniýa gitsek nähil bolar kady. Sebäbi häzirki wagt Polşa bir geçen soň Germaniýa barmaklyk ol gaty aňsatsa sebäbi Polşa bilen Germaniýa terhetleşýär. Ýani şula şu ýaşlaryňka Polşa, ina bu kaptannaky melereňkem ina Germaniýa. Ikisiniň arasynda terhetlenip bu kaptalam Çekiýa. Polşa bilen Çekiýanyň bu lokal terheti bar. Bular tutam Slowakiýa. Ýöne bu Polşa ýa Çekiýa, Slowakiýa bilen deňeşdirende elbetde Germaniýa ykdysady ýagdaýy gowy, Germaniýanyň sosial programmalary hem gowy. Eger mundan Polşaň demir gadagyndan parom bilen şu Baltika deňizinden aşyp bilseňiz, indi ýokarda Şwesiýa ýerleşýär. Şwesiýanyň immigrantlar üçin programmalary gowy. Eger aşyp bilseňiz parom üstünden. Ýöne paromda eger dokumendiňiz barlasalar geçirmedikleri mümkin. Ýöne edil häzirki wagt uly bir kynçylyk ýok. Mende bar bolan maglumatça görä häzirki wagt Ýewropaň terket ýakalarynda, terket aralarynda şol Ukrainadan çykyp gelýän bozgunlara bir uly bir päýtgelçilik döredinoklar diýerler. Şoň üçin tidin hatda Şwesiýa aşyp bilmeňiz mümkin. Indi aýdaly Germaniýa ýa Şwesiýa baran ýagdaýynda indi siz näme edip bilerdiňiz? Germaniýa ýa Şwesiýa baran ýagdaýynda siz diňe bozgunlar lagerinde ýaşamaly bolýaňyz. Sebäbi o taýda size aýdaly polyak dili, nähilem bolsa Ukrain diline ýakynrak ýa Rus diline ýakynrak, nähilem bolsa düşünşmek ýa dile öwrenmek o taýda aňsadyrak bolar polyak diline öwrenmek. Ýa Slovak dilem şonu ýaly. Çekleňem dili nähilem bolsa Ukraindan ýa Rusdan ýakynrak. Ýöne eger siz Şwesiýa düşseňiz, siz ýa-ha ingilisçe bilmeli ýa-da şwed dilini bilmeli. Germaniýa düşseňiz, ýa-ha siz nemis dilini bilmeli ýa-da bolmanda ingilis dilini bilmeli. Bolmasa siz o taýda işläwin bilmeýäňiz, o üstesine de olaň kanuny has berkirek. Polşaň düzgünlerine görä düzgünü kanuny talaplary has berkirek. Şoň üçin o taýda hatda polisiýanyň eline düşseňem eger bir kanuny işläp beren bolsaň, olar sizi tutup hökman bozgunlar lageryna äkiderler. Şoň üçin indi o taýda neň maslahatym eger siz ýanky ýaly ýurtlara barjak bolsaňyz Şwesiýa ýa Germaniýa, onda siz hökman şo taýda şolaň bozgunlar lageryna baryň, bozgunlar lagerinde ýaşaň. Sebäbi olaň bozgunlar lageriniň düzgüni Polşankydan has el haldyrak, gowrak diýip mende maglumat bar. Ýatak jaýlar hem gowrak, bir o taýnyň düzgün tertibi, marasatçylyk hem adam gowrak. Ýöne o taýda da bir bozgunlar lageryna girendiňiz soň sizi o taýdan hiç ýeri işlemäge goýbermeýärler. Eger tanış bilişiňiz bar bolsa, aýdaly Germaniýada ýa Şwesiýada şolar size iş tapyp berjek diýdi. Onda siz näme resmiyim ýa-ki dokumentsiz hem kontrakt baglaşmanam işläp bilersiňiz. Ol siziň öz kontaktlaryňyza bagly. Eger sizde kontakt bar bolsa, şo taýda ýaşap beren bir tanışlaryňyz, bilişdiňiz size gelin ha biz iş tapyp bereli diýseler, onda siz gidip bilersiňiz. Gidip elbetde o taýda da häzirki wagt terhetler açyk ýagdaýynda baryp işläp berýärsiňiz, gelip bir deriň äp durjak kän bir adam bolmalygy mümkin. Sebäbi häzirki wagt hakykatdan hem Şwesiýada da migrantlar hem köp, ýa-ki Germaniýada da köp. Şoň üçin o taýda kän bir deriň äp barlap durjak ýok, çinti äpda. Eger ýöne iş tapyp bilseňiz, men diýjek bolýandım. Şo dil ýa-ki barýerem size kynçylyk öğretmese, onda siz gidip bilersiňiz. Ýöne iň aňsadyrak ýeri şugun kugun bir ýa-ki ýaly şol barlyk meselesinde hatta siz tutaýan ýagdaýlarynda size egilişige gidilýän gidiläjek yer Polşa hasaplanýar.
Şoň üçin Polşada galyp iş tapyp bildiňiz, onda birazjyk gadan jedip geljeňiz üçin pul toplasaňyz da gowy bolar. Ýöne baryp lagerde oturanyňyzdan da bir lagere gireňiz, onuň otayda sendi işläp bileňiz. Otayda hökman şol 3 wagtyna naharyňyz berýärler, ýatak jaýyňyz berýärler, garaşyp onu berýärler, onu siz garaşyp oturmaly. Şol täze ýagdaý kadalaşýança. Onuň maksady näme? Sizi birazrak saklap, onuň ýagdaý kadalaşda şol Ukraina uğratmak, ýa-da ýa-da öýde ýurduňyza uğratmak. Olar otayda siz pikir etmäň baranyňyz bilen size häzir hemişelik neme berer? PMJ, ýa-ni hemişelik oturum berer diýip garaşmaň. Bularda onu ýaly häzir programma ýok. Hatta Ukraina raýatlaryna da bular hemişelik oturum berjek diýen ok. Bular şol ýan kaýdyşym ýaly 1 ýyl bide berýärler, ondan soň şu Ukrainadaky ýagdaýa baglykda olar öz çödügütlerini bererler. Ýagny ýagdaý kadalaşda ýyllaryny uradarlar. Hökman. Sebäbi bilen hem ykdysady ýagdaý şu gün gog däl sebäbi bilşiňiz ýaly ne soňky ýyllar şol ýakyn günlerde bolan ýaragly konfliktiň netijesinde bärik millionlar şu bozgun geldi. Üstesine ne ýakyn geçen Thomas Talibanlar Awganistanyň hökümetini basyp alan, häkimetini basyp alandan soň o taýdan 100 miňlerçe Awganistanyň raýatlary geldi. Netijede bäerde häzir bularda bozgundan köp zat ýok. Bulan şu bozgunlara çözgüt tapyp kaýyl, onsuzam tek Ukrainada konflikt başlamakada. Indi ýöne Ukrainadan ýa-ni görüşüňiz ýaly ýöne Polşaň özüne 650 miň adam çykan bolsa, olam elbetde olaň hemmesi 650 miň şo duruşuna galanok, olaň belli bir bölegi eýem Germaniýa geçipdir, käbir türkmenler hem geçipdir. Ýöne şonu da şonu ýöne gödüňde tutanda bir olary Polşa ýaly ýa Çehiýa ýaly ýurtlar üçin 100 miňlerçe bozgun ol gaty köp zat. Şoň üçin olaň bu taýda sizi köp saklamaklyk planyna ýok. Indi käbirler aýdýa, biz diýä bir şuta gelemizden soň diýä, hatta Ukrainada ýagdaý kadalaşsa da ýydymyza gitmeýän şu taýda galsak diýä, şoňa mümkinçilik barmy? Näme mümkinçilik bar diýip soraýarlar da. Oňa mümkinçilik gynansak da gaty az şansyňyz bar. Sebäbi galmak üçin eger aýdaly ýagdaý kadalaşy uransaň, olar sizi ýa Ukraina uratjak bolsa ýa Türkmenistany uratjak bolsa, siz o taýda eýem hiç ýyly neme ondan çykalyga tapy bilmeýäňiz. Näme üçin? Sebäbi sizde bir degerli esas bolmaly. Onu diňe bir ýagdaý bar. Ýagny siz syýasy bozgunlar hökmünde şol ýa Polşaň öz migrasiýa gullugyna arza berýäňiz, ýa Germaniýa, ýa geçýäňiz Şwetsiýaga, geçýäňiz da Şwetsiýada arza berýäňiz. Ol bozgunlyk üçin arza bermek diýmegem näme? Siz delillendirmeli aýdaly. Siz näme üçin Türkmenistana gaýdyp baryp bilýäňiz? Näme üçin öz watanyňyzda? Siz näme ýyl howpa alýan? Eger siz özüňizi, öz syýasy garaýşyňyz üçinmi ýa dini garaýşyňyz üçinmi ýa başga bir zatlar üçin, başga bir sebäp bilen sizi hökümet idarlaýan bolsa, ýa size nähili ruh pawan ýa diýip şolar ýaly bir aýdaly bir düşündiriş delil tapyp şonu esaslandyryp, şonu turatlandyryp, anandyryp bilseňiz, ondan olar siziň işiňizde seyrederler. Ýa-ni migrasiýa gullugy onda siziň arzaňyzy kabul edip sizi bozgunlyk hökmünde kabul etmelimi, bozgunlar hökmünde kabul etmelimi, olara ýa başga prosedura başlaýarlar. Ana şu prosedura başlandan soň siz ýene de lagerde oturmaly bolýar. Lagerde de başga 6 aýyň dowamyny adamdan iň bolmany 6 aýyň dowamynda size işlemek bolanok, size özleri iýje işleňizi berýärler. Eger hem ýa-ni jübi puluňyzy diýen ýaly bir berýärler. Ýöne eger siz lagerde ýaşaman aýratyn özüm kwartir aljak diýseňiz hem şo pul ýetse bir minimal size bir berýärler, belli bir derejede bir näçe ýüz ýa-ni dollar ýaly, euro ýaly. Ýöne olam aýratyn ýaşamaga ýetse, onda siz bir protokoli kwartir almak ýaly adam nime diýip bilersiňiz. Ýaşaýyş ýaýda özüňiz aýratynym ýaşap biler. Ýöne olar ýaly ýagdaýda siz näme resmi hem işläp bilersiňiz elbetde. Ýöne resmi ýagdaýda size zähmet ruhsat berilen ok. Ýa-ni zähmet çekme ruhsat berilen ok. Ýöne soň ikinji etapy bar. Şu ikinji etapyndan geçeňizden soň eger siz ikinji etapda anandyryp bilseňiz, özüňiziň hakykatdan hem şu bozgunlygy real kandidatlygyny, şolar ýaly bir prosedura bar. Men bilişime görä, ondan soň olar size ýa-ni zähmet çekmäge ýurduň içinde ruhsat berýärler. Şolar ýaly düzgünleri bar da, şu belli bir döwürde siz şu lagerde oturmaly, wagtlaýyn ýa-ni gaçka hökmünde. Sizi
resmi ýagdaýda bozgun diýip elan etmäkäler, wagtlaryň gaçşak diýen bir ýanky bir statutumuz bolar. O wagtlaryň dokument bererler. Ondan şoň üçin siz o taýda şey diýip oturmaly bolarsyňyz. Germaniýa barsaňyzam şolar ýaly. Germaniýada da siz ýanky ýaly arza berip bilersiňiz. Ýöne ýanky düşmýäli, ýöne bir arza bereniň bilen bir anandyrjy zat bolmasa, olar sizi hatda birinji gedek siziň işiňizde seredende de ýa netije çykyryp sizi ýygyňyzda urudy bilýärler. Şoň üçin şu arzany ýazaňyzda, öz taryhyňyzdy düzüňizde şol näme derejede anandyrjy bolsa, şol näme derejede siz delillendirip biljek bolsaňyz, onu şonu beriň, delillendiriň, anandyrar ýaly esasda düzüň taryh düzüňizde özüňiz bar. Ola ýam siziň özüňizde bar. Ol Germaniýada da ýanky ýaly şo men aýdyşym ýaly. Şol tidi bozgunlar lageryna sararlar ýöne ol prosedurada şalt bolýan zat diýip düşünäýmen. Käbir tanışlar mene bir näçe ýyl bäri bozgunlar lageryna şol ýanky hemişelik durum almak üçin, otmak üçin garaşyp otyrlar. Olam näme üçin? Sebäbi Germaniýada da, Şweýçiýada da şuň kun bozgun kän. Esasanam Germaniýada kän. Ýöne eger şo taýyp bir ýan kaýdyşym ýaly wagtlaryň işläýin diýseňiz, tanyş bilişiňiz bar bolsa, onunla gidip işläp bilersiňiz. Ondan iň soňunda näme edip bilersiňiz, aýdaly häzirlik şeň tek bozgunlyga tawşyrman öýdüňizi. Şu wagtky bar bolan ýagdaýdan peýdalanyp işläp näme resmi ýagdaýda, nelegal ýagdaýda birazajyk pul öderersiňiz. Ondan soň eger ýagdaý durmuklaşdy, Türk ýanky Ukrainadan size de gidin diýip başlasalar, şonu siz bozgunlyga eger gidýetiňiz gelmese, şonu siz bozgunlyga arza berip bilersiňiz. Ýöne ýanky aýdyşym ýaly. Bu öde riski bar, nähil riski bar. Şol köp oturmaly bolýar, garaşyp, prosedurasy gaty köp wagty talap edýär, köplenç. Ikinji tarapdan käbiriňiz ýa-ki men watandaşlarymyň käbiri sorady. Türk birden diýdi Türkmenistan tarapy bilýärse, bizem soň gaýdyp barsak, bizi kabul etmeseler, bizem arza beremizden soň gaýdyp barsak, soň sen Germaniýa baryp ýa Polşa berip bozgunduk barada, siýasy bozgunduk barada arza beripsiň. Sen biziň Türkmenistanyň hökümetini maskaralapsyň. Biziň bärdäki siýasatymyzy ýanky ýere çalypsyň. Zat diýlen ýaly bahana bilen bize azar berip bilmedilermi ya dogon garynlaşlarymyza azar berip bilmedilermi diýen tora berdiler. O meselede migrasiýa gulluklarının, Ýewropa migrasiýa gulluklarının Türkmenistanyň hökümetine habar bermäge haky ýok. Üstesine de siz arza bereňizde şonam görkezmeli ýatyýaşyny görkeziň. Ýagny Türkmenistanyň hökümet tarapyndan maňa howp awandyrylýar diýäňiz, siz ýaty garaýşyň üçin ýa dini garaýşyň üçin başga zat üçin şonu arzaňyzda görkeziň. Türkmenistanyň hökümetini menim şu arzam baradaky maglumaty Türkmenistanyň hökümetine bermediňizi, şu Türkmenistanyň hökümet edaralarynyň paýlaşmazlygyny haýyş edýänini görkeziň. Şolar ýaly da hatda görkezmeseňiz hem olar duýdurmalar. Siz o ýurtdan gaçyk gaýdan bolsaňyz, o ýurtdy habardar etmäge bular borçlular. Ýöne ýatyýaşdan şonu da arzaňyzda şonu görkezip belläp goýsaňyz, o bolar. Soň şu o tarapyndan gorkma. Eger öýüdiňiz bir ýerde bir diliňizden tapdyryp aýtmasaňyz ýa telefon üstünden ýa bir ýere kat ýazyp şoň üstünden bir Türkmenistanyň hökümetine ýetäýmese, öýüdiňiz ýetiräýmeseňiz bularyň ýetirmäge haky ýok. O tarapdan arkaýyn. Umuman ne ýagdaý şeýlere, şoň üçin siz häzirden birazajyk öwreniň ýagdaýlarynda bir netije gelin. Siz haýsy ýurtda galmak isleýäňiz, siz lagerda galmak isleýäňizmi? Şu 3 wagtyna nakar berilýär, mut nakar berilýär. Eger ödüň kiýtäňiz edil häzir pul ýok bolsa, imitlenmäge ýa ýatakçy aýdaly bir hostel arzanda hostel almaga da kireyne ýagdaýyňyz ýok bolsa, onu siz bozgunlar lageryna barmaly bolýaňyz. Häzir siz nirde bolsaňyz hem Polşadamy ýa Slowakiýadamy ýa Çehiýa geldiňiz, Ruminiýadamy. Şonu ýaly eger juda bir pulsuz bolsaňyz, ýanky bozgunlar lageryna bar. Eger ýagdaýyňyz bar bolsa biradarak, ýanyňyzda biradarak nähilem bolsa, bir gorluk puluňyz bar bolsa, onu bir ardanrak hastela ýerleşiň. Ene bir güýnüň gürleşdim, bir kysan türkmen maşgalaty bilen oly. Olar şu ardanrak bir hostel tapypdyrlar, bir $7-8 durýar diýe adam maşyna.
Şonda bolýarsa ýöne elbetde nahyrdat ýok diýip ödüm imitimiz ödüm dalýarsa indi olaňa maksady näme etmek şo taýdan bir iş tapmak şo türkmenden üstüden bir tapdyrlar bir tanış bilişlerini şo taýda işläp berin şolaň üstüden işe yerleşip gazanç etmek. Hem hostelde ýaşamak ýa-da häzirem bolmasa hostelde ýaşamasaňyz o taýdaky elbetde şerti gowdy hosteliň madam bir näme da turistler gelip duran bir mihmandan gelip duran ýeri da bir gowy kalmagal ýene dat garma uýurmalyk hostelli ýan ýer. Şoň üçin eger ardanra kwartira tapyp bilseňiz o kwartiranam nähili häzir kwartiraň eýeleri bu ýaly wagtlaýyn gelen adamlar bilen bir şertnama baglaşyp gelen ok. Wagtlaýyn gelen adamlara beresi gelen ok sebäbi kwartiraň eýeleri bir nähilden bolsa ýetirbarlyrak adamlara beresi gelýär köp wagtlyk ýanky şertnama baglaşyp gelýär. Olaryň siziň häzir wagtlaýynça geleniňizi görseler beresi gelmedikleri mümkin. Şo tarapy bar. Häzir kwartira tapmak kynrak bolar. Şoň üçin ýöne ýanky meselede de tanış bilişlik ulu rol oýnaýar. Şo tanışlaňyz bilişleňiz bar bolsa aýdaly eger şolar resmi ýagdaýda ýaşap ýören bolsalar şol kontrakty şol arenda barada kerendetini alýan jaňyz barada şoň jaň eýesi bilen baglaşylýan şertnamany alalaşygy şolar baglaşsa siz hem şolaň ýanynda ýaşasaňyz mysal üçin aýdylda şonu ýaldyrak etdi. Ya da bolmasa şol bir rehimdarrak adamlar tapmaly jaň eýeleri ýanky şoňa park goýman siz wagtlaýyn geldiňiz wagtlaýyn gelmediňiz şoňa park goýman öz jaýyny berjek adamlar bar bolsa olaň jaýyny kireýin alyp biler. Ýagdaý umumyň şular ýalyrak şoň üçin ödüňiz häzir pikirleniň eger Türkiýe baraýyn diýseňiz elbetde Türkiýede birazrak aýlyk günlüňiz azyrak bolar eger ýanky Ýewropaň aýlyk günlügi bilen deňeşdirilenle ýöne näýlen bolsa Türkiýede bilişiňiz ýaly yerli häkimiýetler polisiýada egilişige gidýär siz türkmen bolaňyzsoň sizne häzir bir gatnap duran samolyotda uçuram ýok da Türkmenistana uradaýyn diýenlerinde. Şoň üçin onuň näme türk bilen dilim Türkiýe gelen soň bir dil nemesem bar da ýeňilrek boljak biz üçin türk diline gurulşmak düşünmek hem ulrak şäherlere gelseňiz Istanbul, Ankara ýa-da İzmir ýaly şäherlere gelseňiz iş tapmagan belki aňsadyrak bolar. Şoň üçin belki Türkiýe geljeklerden bardyr. Türkiýe bir geleňiz soň uzak wagtlap galyba bilmem. Ýönüni şu taýda ýene bir zady gödeňiňi tutuň siziň pasportyňyzyň möhleti gutarmaly däldir. Eger siziň pasportyňyzyň möhleti gutarıp barýan bolsa onda legal ýagdaýda galjak bolsaňyz da siz ýanky ýaly bosgunlyga arda bermeli. Ýanky fiýaty gaçwatalga sonra. Bolmasa da siziň pasportyňyzyň möhleti gutarsa siz hem soň yerli polisiýanyň eline düşdüňiz olar hökümet sizi onu deportasiýa etmeli bolar. Ýöne elbetde bu meselede ýene piýasyçylyk bar bolar. Ýanky bir Ýewropadan bäri gatnap duran uçurlar ýok Türkmenistanyň raýatlary üçin. Ýöne olar hem onu da şol ýörüçe deportasiýa edilmeli adamlar üçin niýetlenen lagerlerim bar da. Ýanky bosgunlyga arda beren bir adamdan kategoriýasy üçin aýratyn bir gowy şertlerek lagerler bar. Ýöne deportasiýon lageri diýen bir zat bar da. Ana şolar ýaly ýagdaýda pasportyňyzyň möhleti gutorsa, bolsa şey diýen ele düşdüňiz, sizi deportasiýon lagerinde saklamaklary mümkin. Ýöne edil häzir size azar bermediler. Men ýene bir gede gaýdýan. Edil siz häzir Ukrainadan çykyp gelen wagtyňyzda şu döwürde size azar bermeýärler. Geljek bir näçe aýyň dowamynda ondan arkaýyn. Ýöne men diýjek bolýanlarym geljegiňizi gödeňini tutun diýjek bolýan. Şu wagt biziň köp raýatlanmadan pasporty indi bir torawy da görsem şu ýylyň ahyryna çenli doldurypdyr. Şu ilçihanalar ýa-ni konsulluklar tarapyndan şu köýüne pasportlaryň soraklaryny möhletlerini uzaldyp beripdirler ýöne şolaň ala we şu ýylyň ahyryna çenli. Şoň üçin şu ýylyň ahyryna çenli siz ýanky meseleni kesipden. Siz hakykatdan bosgunlyk alyp galmak niýetiňizde bar bolsa onda bosgunlyga arda bermeli. Ýöne ýanky ýaly kynçylyk we ýanky aýdyşym ýaly. Bolmasa eger ne resmi ýaşamaga rady bolsaňyz legal däl ýagdaýda onu şo barlagy adrak ýa-da aýdaly şol bir talaby güýçli bolmadyk ýurtlar aýdaly Polşada şolar ýaly dokumentiniň pasportlarynyň möhleti guturan soňa ýaşap görenler bar. O taýda birazajyk ýanky aýdyşym ýaly egilişige gidýärler. Ýa-da ne Türkiýede egilişige gidilýär. Dokumentiniň möhleti gutarsa da ýöne Germaniýada on ýaldat ýok. Germaniýada aýdalyny ýagdaýlar kadaşygy urandan soň
bozgunları ýyllaryna urudy uranlardan soň ondan soň siz galy bilmeýär. Padişahyň eline düşýäňizden soň hökümet sizi deportasiýon lageryna salarlar. Aw. Germaniýada da şol ýaly bolup biler, Çekiýada da şol meselede düzgün tertip has putorak. Şweýçede şol ýaly bolup biler. Awstriýada ene bu ýurtlarda has düzgün tertip, has talap, has güýçlüre. Şoň üçin özüňiz gödeňiňi tuttuň, siz haýsy ýol saýlamakçy. Ondan ýene baror intägem biraz garaşyp görüň da. Nähil bolýar, ýagdaý kadalaşýan, belki siz ýygyňda ýene Ukrainaga gidip bararsyňyz. Eger o taýda ýagdaý düzelmese, onda näme içiňizde belki Türkmenistana gaýdyp barjaklaryňyz bardyr. Ýöne bilşiňiz ýaly gynansak da edil şu gün Türkmenistana gaýdyp barmak meselesi mine bir çözülmesiz mesele öwrüldi. Ine Türkiýeden gaýdyp barjak bolup, näçe aeroportda ýanky howa menziline barıp oturanlaram boldy. Şo taýdan çykman ýa şo jaýyň ýanynda howa menziliniň binasynyň ýanynda bolyn hiç gidip bilmediler. Bolmasa uçurlar gelip dur, ýöne şonu uçurlaryň gelýänligini tablo görkedenek internetde tapyp bolýar. Ýöne uçurlarym kimleri getirýär? Şo taýdaky Türkmenistanyň öz şenowniklarynyň maşgala gydalaryny getirýär, ýa diplomatlary getirýär. Ýöne şol ýa-da şol bermeljesini berip, şo görmeli adamlaryny görüp, şolary tapyp, şo parasyny berip şeýdip ýol tapyp gelýärler. Şoň üçin Türkiýede ýaşap berenlerim şol uğru tapma, şo ýol tapmaly bolýar. Kimi görmeli? Olaram kimi? Ol ilçehane bilen ýa konsulluk bilen baglanyşykly haramzadalar we şo taýda ara dururlar we şolar gözläp tapyp şolara para bermeli bolýar. Ana şo ýol bilen gitmeli bolýar. Gitjek bolsaňyz da eger Türkmenistana gaýdyp gitjek bolsaň. Umuman ýagdaý aşular ýalyrak, şoň üçin ýene bir zatda eger Türkiýedir Ukrainanyň içinde henidem çykyp bilmeýän, çykalyp gözläp oturan adamlar bar bolsa ýa çykyp çıkan adamlardan maslahat sorajaklar bar bolsa, şolaryň häzirki ýüzbe-ýüz bolan ýagdaýlar bilen baglanşykly maglumatlar gyzyklandyrýan bolsa, Telegram kanalyna bir chat bar. Şo chat hem Ukrainanyň içinde okap beren ýaşlanma açypdyr. Ina şo chat men görkedeýin. Şo chatyň adresine şolar ýaly. İngiliz harflary bilen HTTPS soň şolar ýaly iki nokta goýulýar. Soň dik iki tane ýani iki tane çylyk. Ondan T nokta M I ýene de bir ýany çylyk, dik çylyk. Ondan O D S T M. Ne şu ödüňiz şunu göçürip alyň. Ine şu Telegram kanalyna bir chat bar. Biziň Türkmenistanda ýaşlanmadyň. Şo taýda bir näçe ýüz adam otur, şolar şo taýda pikir alýşýarlar, birek bilen häzirki meseleler barada, ýagdaýlar barada maslahat alýşýarlar. Ýa Ukrainadan daşyna çykanlar öz tejribeleri barada eýýäm gurrun berip oturýarlar. İçinden çykjak bolýanlar bar, ýa çykman enidem galyp oturanlar bar, çykmajaklar bar, her hili adamlar bar. Umuman şo taýyp girseňiz özüňiz üçin men pikirimçe bir peýdaly maslahatlary, maglumatlar tapmaňyz da mümkin. Şoň üçin şol Telegram ýa-ni Telegramdaky şu kanala girin, şu chat'a girinde gyzyklanyp görüň. Nä şuňlukça umuman meňe öz paýlaşyp biljek maglumatlarym şulardan barat. Eger sizde bir özüňizde goşmaça maglumat bolup beýleki watandaşlar bilen paýlaşjak bolsaňyz, bir ýanky kanala girip paýlaşyň, Telegram kanalyna. Ýa-da men şu gepleşigiň aşagyna, şu videomuň aşagyna men e-mail adresim bolar. Şoňa ýazyň, bir peýdaly maglumatyňyz bar bolsa, ýa soragyňyz bar bolsa, menem başardığımdan geljek gepleşiklerimde de şo siziň şol maglumatlaryňyzy bilen paýlaşarym ýa siziň soraglaryňyza jogap bermäge çalyşarym eger şoňa mümkinçiligim bolsa şo barada bir degerli maglumatym bolsa. Onda şu günlükçe internet dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.